Salam hormatly watandaşlar. Gelin Türkmenistanda diktatoraň döreşinde seredik geçelim. Türkmenistanda diktatoraň döremeğinde iň uly we iň esasy rol oýnanlaryň biri hem Achersow'dur. Achersow takminen 1980-86 ýyllarynda Türkmenistana kadr saýlamak wezipesi bilen uradylanlar Sowetler tarapyndan. Aleksandr Jadan we Viktor Hramov bolsa Achersowyň getiren adamlardyr. Haçan Türkmenistan özünün garaşdyrlygyny alandan soň bu adamlaryň wezipesi Türkmenistanyň içinde diktaturany döretmege öwürlýär. Elbette diktaturany döretmegiň ýeňler paý işdärligini 3 adam bolup edip bilmejeklerini gözi ýeten bu gelmeşekler özlerini türkmenleriň içinden Hoca Muhammed Muhammedow, Serdar Durduýew, Çary Kuluw, Igor Makarow, Umnow ýaly Türkmenistanyň öz ýaşaýjylaryndan özlerini ýakyn tutan adamlaryny ulanyp başlaýarlar. Diktatura döredilerine diktatorun roluna oynamağa bulara yeni bir adam gerekdi ve şunlukda Niýazow, Gurbanuly Berdimuhammedow ýaly adamlary bular döredenler. Diktatoraň ömrüni gorap saklamak we onuň ömrüni uzaltmak üçin ýalan ýazyjy jurnalistler, propagandistler, aýdymçy we şahyrlar gerekdi. Bu şeýle wezipeni ýerine ýetirmek üçin Jemal Saparowa, Gözel Şahulowa, Akgül Sapar, Azatlyk radiosu ýaly hapa adamlar we hapa guramalar, hapa yalan habar berýän jurnalistler we yalan informatorlar biziň häzirki günümizde için diktatoraň ömrüni uzaltmakda öz işlerini dowam etýärler. Indi bolsa watandaşlar, gelin bir zada berk düşünelim. Diktatura döretýänler, diktator diktaturany döretýänler we bunu hiç açan ýatdan çykarmaly. Gelin diktatora garşy derle, diktatura garşy, köküne özenine garşy görüşelim.